Covid-19 bilen keselleýänleriň sany köpelýän mahaly Ýewropadaky ýurtlar çäklendirmeleri hasam berkitdiler. Fransa we Beýik Britaniýa tutuş ýurt boýunça täze petiklemäni güýje girizdi. Beýik Britaniýada koronavirus bilen keselleýänleriň sany 1 millionyň aşdy. So now is the time to take action because there is no alternative. Rus resmileri köpçülük yerlerinde yüz maskalaryny giymegiň hökmany talapdygyny ma'lum etdiler we Sowet häkimetlerinden barlarda hem-de restoranlarda komendant sagatyny girizmegi soradylar. Käbir ýurtlarda çäklendirmeler gaharly protestleriň geçirilmegine sebäp boldy. La colpa, la responsabilità della mala gestione della İspaniýanyň paýtagty Madridiň polisiýasy protestçileri dargatmak üçin boş oklary ulandy. Bu waka Barcelona şäherinde hem çakmyşyklaryň bolan wagtyna gabat geldi. Bu aralykda Birleşen Ştatlarda täze Covid-19 ýokuşan adamlaryň sany rekord derejäge ýetdi. Bu ýurtda bir günde koronavirus bilen keselleýänleriň sany 100 000-den aşdy. Birleşen Ştatlarda Covid-19 ýokuşan jemi 9 million adam hasaba alındy. Bu görkezüji ilatyň takminan 3 götürümini emele getirýär. Barlykçylar käbir Covid-19 hassalarynyň awta antitelelary öndürýändigine suwutnama tapdylar. Bu hassanyň öz immunitet ulgamynyň olary işledýändigini görkezýär. Lupus we revmatoid artrit ýaly awta immun kesellerinde immun ulgamy hassanyň öz öýjüklerine hüjüm edýär. Medrixiv deslapky çap serwerinde neşir edilen barlyk käbir näsaglaryň näme sebäpden köp aýyň dowamında uzak möhletli alamatlary başdan geçirýändiginiň sebäpleri barada maglumatlary görkezip biler. Netijeler Covid-19 hassalarında hoply immun täsirini çäklendirmek üçin awta immun keselleri üçin ulanylýan bejergileriň ulanlyp bilinjekdigini hem görkezýär. Alimlaryň bir topary dünýädäki adamlaryň başga bir pandemiýa howpuny azaltmak üçin tebii ýaşaýyş ýerlerini ýok etmegi besetmelidigini duýdurdy. Barlygda ekspertler haýwanlaryň bikanun sowdasynyň we tokoýlary çapmak ýaly işleriň adamlary täze patogenler bilen has ýakynlaşdyrýandygyny ýazdylar. İnglis zoology Peter Dawson ýolbaşçylygyndaky topar tebigatda üssü açylmadyk 1,7 million virusyň ýarysynyň adamlara ýokaşyp biljekdigini anyklady. For pandemics, the future is grim. I mean, without a doubt, human activity causes emerging diseases which can lead to pandemics. Now, things like the wildlife trade, deforestation, land use change, climate change are driving interactions between people and animals that allow their pathogens to infect us and spread. And we're doing that at an increasing rate every year. So the science tells us that that will lead to more pandemics happening at a faster rate. They're going to spread quicker, kill more people because we're more connected, and they're going to crash our economies on a global scale more often. Barlykçylar öňüne alyş çykdagylarynyň pandemiýa garşy çykdagylaryň az bölegini emele getirýändigini aýdyp, ýaşaýyş ýerleriniň ýok edilmegini çäklendirmegiň ykdysady peýdalary barada jedelleşdiler. Bu barlyk 130-dan gowrak agda hökümet bilen garaşsyz gurama bolan biodürlüligi we ekosistemanyň hyzmatlary boýunça hökümetara ılym siýasat platformasy IPBES tarapyndan neşir edildi. Ýewropa Birleşiginiň resmileri sancımy tasdiklamazdan ozal Birleşigiň howpsuzlyk synaglarynyň dolu netijelerine garaşjakdygyny aýdýarlar. Germaniýanyň saglygy goraýyş ministri Jens Spahn blogyň resmileriniň vaksinanyň Ýewropa Birleşigi ýurtlary boýunça deň paýlanmagyny şeýle hem sancıma jemgyýetiň ynamly üpçün etmek isleýändigini aýtdy. It's important to me that we make clear from the beginning that all 27 member states, no matter how big they are, how small they are, what the GDP is, that all participate and get doses from the very beginning, proportional to the population size. And what I find most important for acceptance, by the way, is that we made clear from the beginning that we will wait for clinical trials phase 3 results before there will be an approval.